Hemejäňize salam dostlar, men Mehri. Habarsyz galma gepleşigimizin 370-nji bölüminde hemejäňizi hoş gördük dostlar. Okuwçylar, talyplar, kanikullar näle geçjek we kim ýerde näme etýär tesirlerde belläk geçin meňem habarym bolsun. Şunluk bilen men täzeliklere başlaýyn. Bu hepde dostlar sport täzelikleri bilen başlasym gelýär we türkmen agyr atletika gyzarymyza berekeler diýesim gelýär we buýsundurýar türkmen ýerimizi. Aharlan! Good lift, Amanova. Levantamiento pálido para Innik täzeliklerimin biri Döwletjan Ýaşymyradowdan Türkmen MMA boýunça kim öňe çykandan kim dip soralypdy. Şonu Atty Ataýew dip bize belläk geçipdi we şu Atty Ataýew täze kontraktda gol çekdi we ýakynda Dubayda boýy bolar. Assalamu alaykum hormatly vatandaşlar. Kontraktam geldi. Nesip bolsa 20-nji ýylda Abu Dhabi'de 57 kilogramda UAE Warriors ligasyna 7-nji professional boýumy geçirýär. Ve ýene bir gedek ýatlat geçesim gelýär. Geçen bölümlerde ýatlapdym Döwletjan Ýaşymradowyň 1-nji awgustda bizim sagatlarymyzda ir sagatlarda boýy bolar. Hökman garaşyň we biz bilen galyň. Dostlar, bu bölüm klip täzeliklerimize men Citizen'den başlasym gelýär. Потому что diýsen gowy aýdym, diýsen gowy klip çykarypdyr. Yamal barada, ýagny futbolist, izvestny futbolist Yamal barada aýdym çykarypdyr we klip barada aýsam diýsen gowy berekeler. Görkezýän ýokary hil, uzatkanynda bamy. Aýlaýan ýatlaýan min Yamaly. Kliplere dowam Azat Dönmeýezow bilen Gowjazat aýdymny täzece klip ödürläpdir. Sen gowjazat, zat, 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 zat. Sen gowjazat, zat, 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 zat. Sen gowjazat, zat, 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 zat. Murat Öwezow, ýagny Murat Öwez bagşymyz otoma täzel kötürläpdir dostlar. Yollar uzak aýdymyny täzece klip we Murat agam bu saparky klibi öňkü klipleriniň tagamyny duýdum. Yeňiljek şeýle letni lёгкий variantda çykarypdyr. Berekeler. Yolum uzak men gideyim, gelmedin wagt näme deyim. Gowsam men sana bagtly günler arzu edeyim. Täze ýüzden gelýär. Täzece aýdym, gutlaýan aýdymy. Bulaydym klip diýsen gowy bolupdyr, meňe göwnüme ýarady. Statistikasyna seresek, prosmotrlaram gowy diýmek dinleýijilerimiz tarapyndan hem göwnüne ýaralypdyr. Otoň içinde gözlerim tegele garaşdy kelmiň oglala. Kutlaýan, enne ola bizi zamanı. Suwadymaz, edil 9 ýyl menden ýaly. Sonu badymlaň ýany bar ýanym, barysy ýüzüm alýady. Parahat Pürjeden gelýär inniki täzeligimiz dostlar. Günne doglan gün aýdymyny täzece eýaýda ýasalan klip hödürläpdir. Görüň baha beriň. Ley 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 yaşa adamın bizde ley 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 günne doglan gün belle ley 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 dünya şeyler gidene ley ley ley. Settar Kömekow, odama ýaş başlamyzdan kem galanok beýle gynama aýdymyny mutwice hödürläpdir. Öldür beni, yönü bile kıynama. Öldür beni, yönü bile horlama. Bu yürüktü, dine sana urun var. Innik hödürlejek täzeligim dostlar MC Jega Fit Muhammed Muradowdan gelýär. Täzece klip hödürläpdirler we köne stilde hödürläpdirler klipini. Klip gowy, w общем alanyny ýöne renkler sadarak bolupdyr diýsem ýalňyşmaýan. Senden özgüne söýmerin, seni özgülürü dözmerin. Yürü baltaya kedeyin, gecenin renklisinsin. Güneşin Gelýäs Janset şahajymyza dostlar, kim bilen elbetde bilbil sesimizden, bilbil bagşymyz bilen täzece aýdymlar hödürläpdir, gözleýän we kolhozçy gyýdaýdymy. Kolhozçy gyýlar, şöyle işe giden
Canlı sesde yine bir täzelik dostlar. Oğul Bibi Reyimova'dan gelýär. Täzece aýdym, Mayam aýdymy. Vurwan mayam adyňy yan yanysın adyna men mayam gelgip yetiştadım men derdime derman mayam. Dostlar gelýär Jan ses şahajymyzyň indiki täzeligine Halipamız Pelvan Hamidowdan gelýär. Hezreti Ali we Malik Ajdaryň aýdymy. Dostlar başlaýar MP3 şahajymyzy kim bilen elbetde Ýazberdi Mahmudow bilen Jananym aýdymy. Yatlayan gülüm yatlayan şoldu şuşuğu hoyo yatlayan canam yatlayan şol garışını TikTok şahajymyza başlaýar dostlar. TikTok şahajymyzy kim bilen täzelikler başlalyň? Nazir Habibow elbetde hemişekler ýaly agamyz berekella täze videolar götüriläpdir. Ve tüveleme yetişýär, hem täzelik götürilýär, hem konsert berýär, hem toýlara yetişýär. Berekella. Sen sebepli yaşayan dünyada sen sebepli yaşayacak dünyada sen sebepli buraya. Dostlar gelin hemejämizin gowuran şahajyklarynyň birine, nostalgiýa şahajyklarymyzyň birine, könüller ýatlaryň şahajymyza başlalyň. Kim bilen ýatlasak gapu gezek? Azat Dönmezow elimden tutaýdymy? Elimden tut yıllara gidelim asman yüzüne bile seyredelim. Indiki ýatlajak köneje aýdymlarymyň biri dostlar 2015-nji ýylyň iň hit bolan aýdymlarynyň biri, ýagny 11 ýyl geçäpdir üstünden. Hacı Yazmamedow fit Nazir Habibow Harettin ýadyňyzdamy? Ayrılıktan yalnızlanım bu da dönmeyen namzanım tuturgu seni menen nakım harettin her geceler çekyendirdim. Dostlar gelin ne bolsa hemmejämiziň ýagny esasan siziň gowuran şahajyklaryňyza başlalyň, tesvirler okalyň şahajymyza. Geçen bölümde ilkinci bolup tesviri galdyryp, berekella sözüne laýyk bolan dostumuz Ihlas Bullaýew hemişekler ýaly ýöne 2 bölümden bäri ýazan okdy, ýetişen okdy ýagny. Gepleşiňiz ören gowy boldy Mehridogan, tüýsürekden gutlaýaryn. Egzaminler praktika we şahsy sebeplere görä ilkinji hatarda bolup bilmedim. Ýöne her bölüm üns bilen görýärin. Güýçli okuw günler bolsa da siziň gepleşikleriňiz ýatdan çykanok. Jeýsin uraga size berkjan saglyk, dörejilik işler we mundan beýlekim uly üstünlikler arzu edýärin diýe. Sag bol Ihlas hemişekler ýaly odan tesvirler galdyrýan, seňem okuwlaryňda üstünlikler dileýän. Indik tesvir galdyran doganymyz Merwezi. Assalamu aleykum tamam edeceğim. Sizden Garly Orazowy gepleşiňize çağırmaňyzy haýyş edýän diýe. Sag bol ilki bilen galdyran tesviriň üçin elbetde eger mümkinçiligimiz bolsa, nesip bolsa ýakyn günlerde çağırar diýip umyt edýän. Aziz Taýyrow doganymyz hem şeýleçe tesvir galdyrypdyr dostlar. Assalamu aleykum media tama işgärleri, täze kanal, tehnologiýa täzeliklerini görkezäýin we täsinlikleri diýe. Sag bol galdyran tesviriň üçin aziz, gowy pikir ýazypsyň, biz muň üstünde hökman işläris. Indiki tesvir galdyran doganymyz Kemal Nuriýewden gelýär. Media tama işiňizi üstünlük, mehri malajes diňe öňe diýe. Sag bol Kemal galdyran tesviriň üçin seňe işiňde üstünlük. Dostlar tesvirlerimiziň soňky josy Mekan Baýmuradowdan gelýär. Amaş bally bilen gepleşik edäýinde bolýan bolsa üstünlük arzu edýän. Sag bol Mekan galdyran tesviriň üçin seňem işiňde üstünlük ilki bilene Amaş bally bilen gepleşik gurnap bilýärsiň jeýsin uraga size sorag. Dostlar görüşüňiz ýaly täzeliklerimiz az bolup biler bu hepde hem ýöne aýdymçylarymyz ýetişen toýlarken, konsert sezonlary şoň üçin az bolsun, saz bolsun geçenki ýaly
Ýöne şunluk bilen bölüm jemlejek. Esas zat näme? Özüňize gowja seredin. Hemişe janyňyz sag bolsun. Hoş sag bolun. Kim ayı? Emememişler oturan. Kim atta tayf? Kim atta tayf? Yollar uzak aydın zaten çıktı. Qıynama eken abi. Beyle qıynama eken aydım adı için. Täzel götür. Ta. Ketret Ali bilen. Yo aydım adı näme yo? Merlik aşdarın adı. Başka ad tapmadın mı? Familyası kim? Mahmut. Şunu aldı. Özmür şu tavlukun taşadan koyanını dendim. Damaydım adı çıktı. Kemik şekleri. Öňe diňe öňe. Beldel, belde. Gülme. Endi buna mül paşada üstümden. Harettin meni. Harettin. Meni nereden çıktı? Daha sonra gelin. Balta. Tik tik.